Salam meni hormatly adamlar. Garaşsyk baky bitirip yurdumyzdaky täzelikler kimem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şugun hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow eginleşleri bilen Hazarın kenaryna gurulan köpügürlü sport toplumyna birnäçe beden terbiýe maşgyklaryny ýerine ýetirdi. Bu ýerde sportyň durly görnüşleri bilen meşgulanmagy geň mümkinçilikleri bar. Şeýle-de millilizirimiz guruluşy tamamlaýjy tapgyra gadam masan 400 orunlyk Türkmenbaşy şäher hastahanasyna alınıp berilýän işleri bilen tanışdy. Soňky ýyllarda ýurdumyzda köpçüliklerin beden terbiýe we ýokary netijeli sportyň görnüşleri bilen meşgullanmak üçin zerur şertler döredilýär. Hormatly prezidentimiziň başdanlygyna häzirki döwürde umumy ikrar edilen ýörelge laýyklykda saglyk goraş gadalaryny berja etmek mühim ähmiýete eýdir. Ma'lum bolýany ýurdumyzda ähli pandemiýa şertlerini Covid ýokunjyna test barlygyndan geçmek, şeýle-de ziýansızlandyryş şärelerini ýygyderli geçirmek ýola goýuldy. Muň özü döwletiň baş baýlygy hasaplanýan insan saglygynyň goraglylygyny üçin edýän esasy talaplaryň biri bolup durýar. Şeýlelikde Hadar deňdiniň ekologiýa taýdan arasy kenaryna ýerleşýän Abada milli syýahatçylyk zowlagyny ýokary netijeli din zalşy bilen bir hatarda sportyň durly görnüşleri bilen meşgullanmak, beden terbiýe maşgyklaryny berja etmek üçin ähli zerur şertler üçin edildi. Muň özü milli liderimiziň ýol başçylygyna durmuşa geçirilýän we halkymyzyň hal ýagdaýynyň gowlandyrylmagyny, saglygynyň berkidilmegini esasy ugr edinýän döwlet syýasatynyň özüni düzýär. Milli liderimiz bu ýerde eginleşleri bilen sportyň kiçik futbol görnüşi boýunça bäsleş kurady. Beden terbiýe maşgyklaryny ýerine ýetirmegiň, sport bilen meşgullanmagyň adamda ruhy welentlik, maksady okkunlyk döredýänligini, onuň saglygyny berkidýänligini durmuş tejribesi subut etdi. Şu nukdaý nazardan hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň raýatlarynyň aýratynam ösüp gelýän ýaş nesilleň beden terbiýe sagaldy şereketini, sagdan durmuş ýörelgelerini, durmuş gadatyna öwürmeklerini ünleýär. Şeýlelikde ýurdumyzda ýokary netijeli sporty ösdürmek, halkara derejeli türgönleri taýýarlamak meseleleri döwlet syýasatynyň ileri tutulýan uğurlarynyň biridir. Abadada döwrüwap beden terbiýe sport toplumynyň hemde beýleki uğurdaş detgalyň, şifahanalaryň we din zalş merkezleriniň her birinde bolsa sport meydançalarynyň, suwda ýüzülýän howuzlaryň we dünýäň öňdewarjy önmendirjileriniň durly görnüşli sport enzamlary bilen üpçün edilen otoglarynyň bardygy göz tutulanyny döwlet başdanymyzyň Hadaryn kenarynaky din zalş zowlagynyň sport binýadyny berkitmäge nähili uly ähmiýet berýänligi aýdyn görnýär. Şuň bilen baglykda ýurdumyzda köpçüliklerin beden terbiýe sport hereketini we ýokary netijeli sporty ösdürmäge uly üns berilýär. Bu bolsa halkara ähmiýetli ýarşlaryna gatnaşyp awry gadanýan türkmen türgönleriniň sanynyň artmagyny şertlendirýär. Şeýlelikde türkmen sportynyň dünýä ýüzündäki derejesi barha belinde galýar. Döwlet başdanymyzyň belleşi ýaly sport enzamlarynyň her biriniň öz bolşy aýratynlygy bolup, olaň bedeniň taplanmagyna bolşy ýaly adam saglygynyň berkidilmeginde aýratyn ähmiýetlidir. Sport enzamlarynda berja edilýän maşglan qada boýunça dürs ýerine ýetirilmeginiň insan saglygy üçin peýdasy ýokary bolýar. Hormatly prezidentimiz köpçüliklerin beden terbiýäni we sporty ösdürmegiň, ýokary sport netijeleriniň gazanylmagyny höwüslendirmegiň wajipligi barada aýdyp, ähli puwdaklyň işgärleriniň aýratynam ýaşlaň beden terbiýe sport hereketine işin çekilmeginiň wajipligini ýygyderli belleýär. Muň özü insan saglygynyň berkidilmeginde bolşy ýaly adamlaryň dörejilik ruhunyň ýokarlanmagyny aýratyn ähmiýetlidir. Şuň bilen baglykda milli liderimiz beden terbiýe we sport bilen meşgullanmagyň ýurdumyzyň her bir raýaty üçin durmuş gadatyna öwrülmegi babatda maksada laýyk şärelen geçirilmegi ornuny ýygyderli alad edýär. Beden terbiýe we sportyň durly görnüşleri bilen meşgullanmagyň adamlaryň beden taýdan saglygyny, onuň ruh welent bolmagyny we ýaşlaň dörejilik işine bolan söýgüsiniň artmagyny şertlendirýär. Döwlet başdanymyzyň belleşi ýaly sport bilen meşgullanmak, bedeniň taplanmagyna bolşy ýaly adam saglygynyň berkidilmegine de aýratyn ähmiýetlidir. Soňra döwlet başdanymyzy Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Toýluýewiň we ýurdumyzyň saglygy goraýyş we derman senaty ministri Aman Nepetowyň haýyşy boýunça bu ýerde gurulşy tamamlaýyş tapgyrda alınıp barilýan 400 orunlyk köpügürlük hastahanada amala aşyrylan işler bilen tanışdy. Ma'lum bolýany adamlaryň saglygyny berkitmek, jemgyýetde sagdan durmuş ýörelgelerini pugtalandyrmak meseleleri döwlet başdanymyzyň hemiýelik üns merkezinde durýar. Bu ýerde hormatly prezidentimize hastahanaň bölümleri, oň enzamlaşdyrylyşy we merkeziň orduş defgalary barada taýýarlanan çyzgylar, taslamalar görkezildi.
Belenilse ýaly Hazaryň kenaryna gurulýan köp ogurly hastakana enzamlaşdyryşy we bölümleň ýerleşdirilişi barada häzirki zamanyň ösün talaplaryna dolu laýyk gelýär. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň dürli künjeklerini, dünýäň öňdebarjy önüm önürjileriniň iň kämil lukmançylyk enzamlary bilen üpçün edilen lukmançylyk merkezleri gurulyp ulanmaga berildi. Ugurdaş detgalan guruluşy dowam edýär. Muň özi ýurdumyzda gönden göni arkada prezidentimiziň tagallaty bilen işlenip taýarlanan saglyk döwlet maksatnamasynyň üstünlükli ýerine ýetirilýändiginiň aýdyň beýanydyr. Şol urwatyň özünde ýurdumyzyň ähli ýerlerine bolşy ýaly Hazar deňdiniň ekologiýa taýdan arasy kenaryny döwrewap şypagany düzüminiň ösdürilmegini, häzirki zaman sagaldyş merkezleriniň guruluşyny iň esasy bolsa sagdyn durmuş ýörelgeleriniň berkidilmegine möhüm ähmiýet berilýär. Milli liderimiziň başlangyjy we ýygyderli aladaty netijesinde Hazaryň kenaryna gurulýan 7 gatdan ibarat köp ogurly hastakana bu ýerdäki lukmançylyk merkezleriniň üstüni ýetirer. Bu ýerde guruluşyk işleriniň tapgyrlygyny alınıp barylmagy Hazaryň ekologiýa taýdan arasy kenaryna kemale gelýän halkara derejeli döwrewap şypagany düzüminiň çäklerini epesli giňeltmäge mümkinçilik berdi. Häzirki döwürde milli liderimiziň tagallaty netijesinde adamlaryň deňiň kenaryna amatly deniz almaklary, olaň saglygyny berkitmekleri üçin zerur şertleň döredilmegi bilen baglanyşykly meseleleň çözgüdüne hemde durmuş maksatly defgalan talabalary gurulmagyna ören jogapkärçilikli we häzirki zamanyň talaplaryna laýyk derejede toplumlaryň esasy çemeleşilýär. Döwlet başdanymyz bu wagtda aýdyp, guruluşyk işlerine milli binagarlyk ýörelgeleri bilen häzirki zamanyň ösüm tejribesiniň utgaşdyrylmalygyny, iň esasy bolsa täze hastakanyň enzamlaşdyrylyş wagtda häzirki zamanyň ösüm talaplaryna laýyk gelmeligini belledi we bu wagtda degişli ýol başçylary birnäçe anyk tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly awada milli fiýagatçylyk zorlugyny mundan beýlägem ösdürmegiň baş maksady ýurdumyzyň umumy adamlat bähwitli tebigy aýratynlyklaryny, deňiz ýakatynyň ägirt uly dinzarys kuwatyny netijeli peýdalanmakdan ibaratdyr. Şeýle-de döwlet başdanymyz bu ýerde käbir vice-premierliň, ministrler kabinetiniň ýanyna ulag we kommunikasiýa baradaky agentligiň ýol başçysynyň, saglyk goraýyş we derman senaty ministriniň gatnaşmagynda maslahat geçirdi. Oň dowamyny ýurdumyzy aýratyna Balkan welaýatyny durmuş ykdysat taýdan ösdürmegiň wajyp meselelerine garaldy. Döwlet başdanymyzy Hazaryň kenaryna häzirki döwürde iri halkara möçberli şäherleň dünýä ähmiýetli forumlaryň geçirilýändigini nazara alyp, bu ýerde dürli maksatly guruluşlaryň dowam etmeligine ünsüçekdi. Ma'lum bolýar, Hazaryň kenaryna geçirilen halkara ähmiýetli şäherleň hataryna birinji Hazar ykdysady forumynyň, Merkez Aziýa döwlet başdanlarynyň konsultativ duşugynyň, Merkez Aziýa ýurtlarynyň zenanlarynyň dialogynyň, Merkez Aziýa ýurtlarynyň milli önümleriniň halkara sergisiniň, Merkez Aziýa ýurtlarynyň halklarynyň milli tagamlarynyň halkara festiwalynyň, Merkez Aziýa ýurtlarynyň medeniýet we sunuw saatlarynyň dörejilik duşugynyň ýokary derejede geçirilendigini bellemeli. Häzirki döwürde Hazaryň kenaryna dünýä ähmiýetli mühim defgalar bolup, olar ýurdumyzyň ulag logistika ulgamynyň ösdürilmegine, halkara hyzmatdaşlygynyň işleňleşdirilmegine aýratyn ähmiýetlidir. Bu wagtda Türkmenbaşyň halkara deňiz portuny möhüm orun egişdiler. Muň özi ýurdumyzyň sebitde ulag ustasy geçelge sökmündäki ornunyň berkeýändigini aňladýar. Bu bolsa gönden göni arkada prezidentimiziň tagallaty bilen gadymy döwürlerde ýurtlary we halklary baglanşdyran beýik ýüpek ýolunyň döwrewap derejede dikedilýändiginiň aýdyň beýanydyr. Hazaryň kenaryna dinzarys we saglyk goraýyş ulgamyna degişli düzümler bilen bir hatarda ýurdumyz we tutuş sebit üçin ykdysady bähwidi bolan defgalan guruluşyna möhüm ähmiýet berilýär. Şeýlelikde ýurdumyzyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň agdalary dürli maksatly guruluşlary işen gatnaşýarlar. Olaň taýarlanan taslamalaryna laýyklykda bina edilýän defgalar halkara ölüňlerine laýyk derejede enzamlaşdyrylýar. Bu bolsa döwrewap binalarda halkara çäreleriniň ýokary guramaçylyk ýagdaýda geçirilmegini üpsün edýär. Şeýle-de hormatly prezidentimiz bu hastakanyň häzirki zamanyň iň täze we kämil enzamlar bilen üpsün edilmeginiň, onu işlejek lukmanlaryň ýokary hüner derejesinde eýe bolmagynyň möhümdigine ünsüçekip, olaň dünýäň öňdebarjy ilmi klinika hastakanylaryna tejribe geçmeklerini we bu urda halkara hyzmatdaşlygynyň ösdürilmegini ýola goýmagy tapşyrdy. Saglyk döwlet maksatnamasyndan gelip çykýan wezipelere laýyklykda ýurdumyzda bina edilýän lukmançylyk idaralarynyň ösün halkara tejribeleri esasynda enzamlaşdyrylmagy, olarda häzirki zaman täzeçil usullarynyň, sanly tehnologiýaň işem ulanylmagy lukmanlaryň hüner derejesiniň ýokarylandyrylmagynyň zerurdygyny görkezýär.
Şoň bilen baglylykda döwlet başdanmaly türkmen lukmanlarynyň Germaniýaly kärdeşleri bilen tejribe alşmalarynyň olaň dünýäň öten döwletlerinde tejribe geçmekleriniň zerurdygyny belläp, bu wagtda degişi ýol başçylary anyk görkezmeler berdi. Milli liderimiziň belleşi ýaly saglyk goraýyş ulgamyna türkmen German gatnaşyklary köp ýyllaryň dowamyny ýygy giderli ötürliýär we bu hyzmatdaşlyk häzirki döwürde hil taýdan täze derejäge çykdy. Döwlet başdanmaly täze köp ogurlyk hastaxanaň saglyk goraýyş babatda halkara ähmiýetli çärelen geçirilýän we türkmen lukmanlarynyň halkara derejesinde tejribe alýan ýerini öwrülmeligini belledi we bu babatda degişi ýol başçylary bir näçe anyk tapşyryklar berdi. Döwlet başdanmaly hemmeleri alyp barýan işlerinde üstünlükler arzu etdi we bu ýerden ugrady. Soňra hormatly prezidentimiz Türkmenbaşyň halkara howa mendende geldi we bu ýerden paýtagtymyza tarap ugrady. Döwlet başdanmalyň uçary Asalymdan paýtagtymyzyň halkara howa mendende gelip bolny. Bu ýerde döwlet başdanmaly resmi adamlar garşyladylar. Näwursa Türkmenistanyň prezidentiniň golçakar etminamlary bilen tanşydýar. Türkmenistanyň garaşsylygynyň 30 ýyllygyna atly Türkmenistanyň ýubiley medaly bilen sylagylamak hakyna Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Türkmenistanyň döwlet garaşsylygyny we öz ýurtýarlygyny berkitmekde, ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny puwtalandyrmakda, ykdysadyýatyň owakyjylyk puwdugyny ösürmek boýunça döwlet maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde. Önjeli döwlet we jemgyýetçilik işinde uly üstünlikleri gazananlyklar üçin hemem garaşsy döwletimiziň we mehriban halkymyzyň öňüne bitiren hyzmatlaryny köp ýyllaryň dowamyny çeken ihlasly we görelli zähmetini nazara alyp, şeýle-de bir tarap döwletimiziň beýik garaşsylygynyň 30 ýyllyk şanly bayramy hemem hasyl toý münasibetli karar edýän. Şu vilayatlanyň häkimlerini Türkmenistanyň garaşsylygynyň 30 ýyllygyna atly Türkmenistanyň ýubiley medaly bilen sylaglamaly. Ahal vilayatynyň häkimi Ýaz Muhammed Gurbanow, Balqan vilayatynyň häkimi Taňryguly Recepgulyewich Atahalliw, Daşady vilayatynyň häkimi Nazarmurad Gelmuradowyç Nazarmuradow, Lewap vilayatynyň häkimi Şöhrat Anugurbanowich Amangelliw, Mara vilayatynyň häkimi Dowranberdi Urazberdiyich Annaberdiw, Türkmenistanyň prezidenti Gurbanow Berdimuhammedow. Türkmenistanyň garaşsylygyny we öz ýurtýarlygyny puwtalandyrmakda, ýurdumyzyň ykdysady kuwatyny artdyrmakda, ykdysadyýatyň owakyjylyk puwdugyny ösürmek boýunça döwlet maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde gazanan uly üstünlikleri we ýokary netijeleri garaşsy döwletimiziň we mehriban halkymyzyň öňüne bitiren aýratyn hyzmatlary üçin hemem köp ýyllaryň dowamyny çeken halal we görelli zähmetini nazara alyp, şeýle-de hasyl toý münasibetli Türkmenistanyň prezidenti fermana gol çekdi. Resminama laýyklykda ýurdumyzyň raýatlarynyň uly topary Türkmenistanyň watyna bolan söýgüsü üçin medali bilen sylaglanylar. Resminama dowlugyny metbuatda çap ediler. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanow Berdimuhammedow Milli Geňeşiň mejlisi tarapyndan kabul edilen we Milli Geňeşiň halk maslahaty tarapyndan makullanan Türkmenistanyň 2022-nji ýyl üçin döwlet budjeti hakyna, döwlet emlegini anançly dolandyrmak hakyna, poçta aragytnyş hakyna, döwlet ýer kadastry hakyna rejeleniniň görnüşi, Türkmenistanyň daşary ýurt raýatlarynyň hukuk ýagdaýy hakyna, ähli ýaşyl ösüş institutyny döretmek hakyna alalaşyga goşulmak hakyna, Türkmenistanyň Cinayet kodeksine üýtgetmek girmek hakyna, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny üýtgetmeler girmek we güýjüne ýitirenip ikrar etmek hakyna, eýetçiligiň döwletiň garamagyndan aýrylmagy we döwlet emleginiň hususlaşdyrmak hakyna Türkmenistanyň kanunyny üýtgetmeler we goşmaçylar girmek hakyna, işiň aýry-aýry görnüşlerini ygtyýarlandyrmak hakyna Türkmenistanyň kanunyny üýtgetmeler we goşmaçylar girmek hakyna, avtomobil ýollary we ýol işi hakyna Türkmenistanyň kanunyny üýtgetmeler we goşmaçylar girmek hakyna, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny üýtgetmeler we goşmaça girmek hakyna, Türkmenistanyň ene mehre diýen hormatly adynyň düzgün namasyna üýtgetmeler we goşmaçylar girmek hakyna, Türkmenistanyň ilaty durmuş taýdan gorumak hakyna kodeksine üýtgetmeler we goşmaçylar girmek hakyna, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny üýtgetmeler we goşmaçylar girmek hakyna, atmosfera howatyny gorumak hakyna Türkmenistanyň kanunyna goşmaçylar girmek hakyna, ekologiýa howpsuzlygy hakyna Türkmenistanyň kanunyna goşmaçylar we üýtgetmeler girmek hakyna, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryny üýtgetmeler we goşmaçylar girmek hakyna kanunlara gol çekdi. Kanunlar metbuatda dowlugyny çap ediler.
Häzir bolsa hormatly prezidentimizin garaşsyz hemişelik betarap Türkmenistanyň edermen owa zähmetkeşlerine, hasyl ustaatlaryna we ähli halkyna iweren gutlaw bilen taşydýas. Ediz watandaşlar, edermen babadyhanlar. Sizi Türkmenistan paraqaçylyk onaşmaň watany diýilip aglan edilen ýylla ösüşlüň täze belentliklerine sarap bedawady bilen ynamly öňe barýan garaşsyz hemişelik betarap ýurdumyzda her ýylyň noýabr aýynyň 2-nji ýekşenbesinde uly dawara bilen bellenýän hasyl toý bilen tüýsürekden gutlaýan. Size berk jan saglyk awadan we bagtyar durmuş ýurdumyzda ýomundan beýlägem ösdürmek ugruna alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän. Edi diýarymyzda hasyl toýunyň uly bayram hökmüne döwlet derejesinde giňden bellenmegi ören şuňur many mazmuny eýedir. Çünki bu bayram halkymyzyň ihlas bilen zähmet çekip gazanan baýlyklaryna, sahawatly türkmen topragyndan önüren hasylyna bolan buýsanjynyň aýdyň suwutnamasydyr. Ene topraga bolan ihlasynyň we söýgüsiniň dawaralanmasydyr. Hasyl toýy türkmen daýhanlarynyň çeken halal zähmetine döwlet derejesinde goýulýan belen sarpadan nişanlar. Siziň çekýän tutanýarly zähmetiňiziň netijesinde bereketli türkmen topragyna owa hojalyk ekinleriniň bol hasyly ösdirilip ýetişdirilýär. Ýurdumyzda azyk howpsuzlygy hasam berkidilýär. Edi diýarymyzyň ähli ugurlarda ýokary ösüşlere betlenýän ajaýyp zamanasynda siziň tutanýarly halal zähmetiňizden bol hasyl etjilýän bereketli türkmen topragynyň edermen babadyhanlarymyzyň zähmet ýeňişleriniň şany tutulýan hasyl toýy halkymyzyň iň buýsançly bayramlarynyň biridir. Häzirki wagtda ýurdumyzda alyp barilýan maksatnamalyň işleň netijesinde ata watanymyzda ak bugdoýyň, gök bakçy önümleriniň meweleň we irimişleň bol hasyl ösdirilip ýetişdirilýär. Hemem halkymyzyň rızkaly her bir maşgaly ojugynyň bereketi bolup saçaklarymyza dolýar. Pagtaçy babadyhanlarymyzyň çekýän tutanýarly we önürjülük zähmetiniň netijesinde de ýurdumyzda her ýyl agaltynyň bol hasyly ösdirilip ýetişdirilýär we pagta hasylyny önürmekde ýokary netijeler gazanylýar. Merdana owa zähmetkeşleri ýurdumyzyň owa hojalyk pudugyna geçirilýän özgertmeleri hasam kemilleşdirmek we owa hojalyk ekinleriniň hasyllygyny ýokarlandyrmak boýunça kabul edilen çözgütleri durmuşa geçirmek maksady bilen hususy önüm önürjiler üçin ýeri böleklerini uzak möhletlerini peýdalanmaga bermek boýunça owa hojalyk maksatly ýürüte ýer gaznalary edigderli döredilýär. Owa hojalygyna geçirilýän bu özgertmeler ýurdumyzyň ýer we suw serişdelerini netijeli peýdalanmaga owa hojalygyny ilmiň öňde barjy tejribelerini ornaşdyrmaga we pudugy hususy önüm önürjileri giňden çekmäge uly şertleri döredýär. Şoň bilen birlikde türkmen topragynda önürilýän owa hojalyk önümleriniň möçberlerini artdyrmaga, içerki we daşarky bazarlara niýetlenen durly görnüşli önümleri önürmäge hem ýurdumyzda azyk bolçulugyny öpçün etmäge giň mümkinçilikler berýär. Biz babadyhanlarymyzyň ýokary önürjilikli zähmet çekmekleri, toprakdan bol hasyl önürip halal zähmet bilen baýamaklary üçin ähli şertleri döredýäs. Owa hojalyk ekinlerini agrotehnikanyň kadalaryna laýyklykda ösdürip ýetişdirmekde, ýetişdirilen hasyly şalt we ýetkisiz ýygnap almakda daýhanyň daýanjy bolan ýokary önürjilikli döwrewap owa hojalyk tehnikalarynyň we gurallarynyň edigderli satyn alınmagy, topragyň bereketini artyrýan mineral dökünler, ýokary hili tohumlary we ekinleň ziýankeşlerine garşy ulanylýan hemiki serişdeleri bilen daýhanyň ýeňillikli bahalardan öpçün edilmegi, hem önüm önürjiler bilen tawşyrylýan hasyl üçin hasaplaşyklaryň öz wagtyna geçirilmegi bu aýdylanlara aýdyň şaýatlygy diýär. Owa zähmetkeşleri özleri barada döwletimiz tarapyndan edigderli edilýän aladany doýup, joşgunly we ýokary ruhulentlik bilen ihlasly zähmet çekýärler. Mukaddes türkmen topragyndan ekinleň bol hasylyny önürmek arkaly ýurdumyzyň owa hojalygyny ösdürmäge öz münasip goşunçlaryny goşýarlar. Owa hojalyk önümlerini önürjiler üçin iqtisady taýdan ýeňillikler döredilmegi we olaryň çekýän zähmetine münasip baha berilmegi ýurdumyzda daýhan zähmetine belen sarpa goýulýanynyň aýdyň nişanydyr. Bereketli türkmen topragyndan ýokary hasyl almagy başarýan edermen babadyhanlarymyza geljekde de halal zähmeti bilen baýamak, çekýän zähmetiniň ködýerini görüp bagtyar durmuşda ýaşamak üçin ýurdumyzda ähli mümkinçilikler dörediler.
edermen hatırlı ustatlary, ediz watandaşlar. Sizi mukaddes garaşdyrlygymyzyň 30 ýyllyk toýunyň toýlanýan ýylyna bereketli türkmen topragynyň sahawatynyň şanyna tutulýan hasyl toý bilen ýene-de bir gezek tüýsürekden gutlaýan. Siziň her biriňize berk jan saglyk, maşgala awadançylygyny, ata-babalarymyzyň bize miras goýan daýhançylyk däplerini dowam etdirip, ediz watanymyzyň mundan beýlegem gülle besme ugruna alyp barýan tutun ýerli işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe sahawatly türkmen topragynyň bereketi hiç haçan eksilmesin. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow. Döwlet başdanymyz Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyna hasyl toý münasibetli köp sanly gutluw hatlary hemem telegrammalary gelip gowşýar. Döwlet hemem jeňmeçlik işgärleri özleriniň gutluglaryna berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne bu baýramyň türkmen topragynyň sahawatlygyny we ata-babalarymyzyň şöhratly ekrançylyk däplerini münasip dowam edýän halkymyzyň zähmet söýerligini alamatlandyrýanlygyny belleýärler. Hormatly prezidentimiziň başlanjy bilen owu hojalygyna amal aşyrýan özgertmeler ýurdumyzyň ýer suw serişdelerini netijeli we oýlanşykly ulanmagy, owa senagy toplumyny öňde barjy ilmi işläp düzmeleri ornaşdyrmagy, owa hojalygyny hususy harit öňürjileri giňden çekmäge, içerki we daşarky bazarlarda uly islebilirliýän dürli önümliň önümçiliginiň mukdaryny artdyrmagy mümkinçilik berýär. Hatlary we telegrammalary iberenler milli liderimiz Gurbanuly Berdimuhammedow mähirli gutlap, döwlet başdanymyza berk jan saglyk, uzak ömür, ediz watanymyzyň mundan beýlegem gülle besmeginiň bekidini alyp barýan tutumly işlerine täze ajaýyp üstünlikleri arzu edýärler. Hormatly prezidentimiz hasyl toý münasibetli Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornawasarlary Amanow, Berdimuhammedow, Abdurrahmanow, Gylyjew, Mämmedow, Meredow, Urazgerliw, Purçekow toýlyp gutladylar. Döwlet başdanymyz Milli Geňeşiň Mejlisiniň deputatlarynyň adyndan Mämmedow gutlady. Milli liderimiz Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalarynyň adyndan Babaýew iň gowy arzuwlaryny ýolady. Döwlet başdanymyz Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkar işgärleri iň gowy arzuwlaryny beýan etdiler. Hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow hasyl toý münasibetli ýurdumyzyň sebetleriniň ýaşaýjylarynyň adyndan Ahal welaýatynyň häkimi Gurbanow, Balkan welaýatynyň häkimi Atahalliýew, Daşady welaýatynyň häkimi Nazarmuradow, Lewap welaýatynyň häkimi Amangelliýew, Mary welaýatynyň häkimi Annaberdiýew, Aşgabat şäheriniň häkimi Gannymow gutladylar. Şeýle-de milli liderimiziň adyna ýurdumyzyň hary hukuk goraýjy edaralarynyn ýolbaşlary gutluw hatlaryny iberdiler. Döwlet başdanymyzy umummilli bayram bilen Türkmenistana saýlawlary we salat-salşyklary geçirmek baradaky merkezi toparyň başlygy, Demokratik partiýanyň başlygy, Senagatçylar we Telekeçiler partiýasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Agrar partiýanyň merkezi geňeşiniň başlygy, Kerdeşler arkalyşyklarynyň milli merkeziniň başlygy, Zenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň başlygy, Magtumly adynaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň başlygy, Dünýä türkmenläriniň insanperwer birleşiginiň prezidentiniň ornawasary Gurbanuly Berdimuhammedow adynaky howunarlyga mätäç çağılary himayet bermek boýunça haýyr sahawat gaznasynyň ýerine ýetirji direktory, parahatçylyk gaznasynyň müdiriýetiniň başlygy we beýlekler tüýsürekden gutladylar. Şogun Paýtagtymyzyň mekan köçkünine hormatly prezidentimiziň tapşyrygy boýunça ýurdumyzyň owu senat toplumynyň ösülmegine münasip goşunty goşýan kärençileri, paýtaçylary, gallaçylary, mehanizatorlary, alim agronomlary, seçkiçileri we beýleki owu hojalyk hünärmenlerini sylaklamak dawarasy boldy. Dawara Milli Geňeşiň Mejlisiniň hemem halk maslahatynyň ýolbaşçylary, Ministrler Kabinetiniň agzalary, ministrlikleriň we puduklaryň dolanyş edaralarynyň, paýtagtymyzyň we welaýetleriň häkimlikleriniň jeňmeçlik guramalarynyň köpçüliklerini habar berişdirýärleriniň wekilleri, ilim we medeniýet ulgamynyň işgärleri, hormatly ýaşullar, talip ýaşlar gatnaşdylar. Mekan köşküniň öňündäki meýdansada meşhur aýdymçylaryň garasyz watany bir wat berýän aýdymlar ýaňlandy. Konsertiň maksatnamasyna häzirki zaman türkmen sunuwatynyň baýmany mazmuny öz beýany tapdy. Ýygnananlar ýurdumyzyň meşhur tans toporlarynyň çykyşlaryna uly höwes bilen tomaşa etdiler.
milli sunatymyzyň öz boşly däplerini münasip dowam etdirýän folklor toporlarynyň hemde halk we estrada aýdymlaryny ýerine ýetirjileriň çykyşlary şowkunly el çarpyşmalary bilen garşylandy. Mekan köşküniň eýwanyna urdaş edaralar we kärhanalar tarapyndan taýýarlanan ferg guruldy. Bir ýerde paýtaçylyk we paýtany gaýtadan işlemek, gallaçylyk buwdoklarynyň, aýyk senagatynyň, önümleriniň, tohumlaryň daýgaşy görnüşler görkezildi. Sergide çörek we çörek önümleriniň, meýleki milli tagamlaryň, zähmetseger bawa daýhanlaryň öňürýän, owa hojalyk önümleriniň, dürli owa hojalyk ekinleriniň ýokary hasylly görnüşleriniň şorsana şalynyň we mekkejewanyň tohumlary, bu önümler, miweler görkezildi. Sonra paýtatymyza ýurdumynyň ähli sebetlerinden gelen owa hojalygynyň öňdewarjylaryny sylaklamak dawaraty boldy. Bu ýerde owa hojalyk zähmetkeşlerini döwlet sylaklary bilen sylaklamak baradaky perman oquldy. Türkmenistanyň prezidentiniň permanlaryna laýyklykda döwlet sylaklaryna münasip bolan owa hojalyk zähmetkeşleriniň hormatlanmagy ýurdumyzda tejribesini, bilimli we başarmagyny watana hyzmat etmäge başlayan öz işiniň uswatlaryna goýulan bilen sarpanyň aýdym futnamasyna urly. Merim Molşaly hormatly prezidentimiz şu ýylyň 11-nji noýabryna Milli Geňeşiň agdalarynyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň owa hojalyk toplumyna gödäwçilik edýän ornmasarynyň hemde jemgyýetçilik guramalarynyň ýol başçylarynyň gatnaşmaklaryna sany ulgamy arkaly geçiren maslahatyna zähmete tapawutlanan hemde ul üstünlikler gazanan owa hojalyk işgärlerini döwlet sylaklary bilen sylaklamak hakyna permanlara gol çekdi. Däpolşaly hasyl toýunyň öňü sirasyna geçirilýän bu dawara owa hojalyk toplumynyň işgärleriniň zähmet çekmek üçin iň gowy şertler döretmek hemde başlangyçlary höwüslendirmäge gönükdirilen döwlet syýasatynyň durmuş ugurlydygyny bütün aýdynlygyny görkezdi. Diýarmyzda ekrançylaryň ýokary öndüjlükli zähmet çekmegi, ýerden bol hasyl almagy, halal zähmetiniň hödýüni görmek üçin hemme zerur şertler döredildi. Bawa daýhanlar mineral dökünler, tohumlar, himi keseriçteler bilen üpjün edilýär. Ýurdumyzda ekrançylaryň tawsyran önümi üçin hasaplaşyklaryň ulgamy kämilleşdirilýär. Döwletimiziň uly gollaw bermegi netijesinde puwdokda öňürilýän önümleriň mukdary epes artdyrylýar. Çykyş edenler owa hojalyk toplumyna berýän hemme tarap bilen gollaw üçin we bu gurda amala asyrýan özgertmeler üçin döwlet başçylygynda tüýsürekden hoşallyklaryny beýan etdiler. Özgörtmelerin şäklerine milli iqtisadiyetimiziň strategik puwdogyny kämilleşdirmek, owa zähmetkeşleriniň awadançylygyny ýokarlandyrmak, münasip durmuşy we döredijlikli zähmet çekmek üçin ähli şertler döretmek boýunça giň gerimli işler anyp barlýar. Türkmenistanyň öz ygtyýarly ösüşiniň her bir ýyly ýurdumynyň ösüşiniň täze sekbetlerine tarap anamly gadam urýanyna şaýatlygy diýen syýasy, iqtisady we medeni wakalary wesenýär. Zähmete tapawutlanan kärinçilere, alymlara, mehanizatorlara, döwlet sylaklary we Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan gymmat bahaly sowgatlar dawaralýagdy da oşurly. Merim Molşaly hormatly prezidentimiziň ýol başlygyna ýurdumyzda giň meşgul özgertmeler üstünlikli durmuşa geçirilýär. Olaň baş maksady halkymyzyň awadan durmuşyny üpjün etmekden, watanymyzyň güllä ösüşiniň ygtybarly binýadyny berkitmekden ibaratdyr. Ýurdumyzyň daýhanlary owa senaga toplumynyň ösdürilmegine, zähmetkeşleriň netijeli iş üçin zerur şertleriň döredilmegine, owalaryň güllä ösmegine ýa-da üns berýän mehriban akadamynyň aladasyna öňürjilikli zähmet bilen jogap berdiler.
Bugünkü davaratnyjylar uly buýsanç hemde tolgunma bilen syýlaglary kabul edip, hormatly prezidentimiň öz işlerine beren ýokary bahasy, owa hojalyk pudugynyň işgärleri barada diýen aladasy üçin tüý sürekden hoşalyklaryny beýan edip, ýurdumynyň owa hojalyk toplumyny mundan meýlekde ösdürmek üçin ähli tagallalaryny etjekdiklerini ananyrdylar. Men Ahal welaýatynyň Qaqa trawyny Tahyryw Daýhan birleşiginiň kärendäçisi Şükür Azizow. Berkara döwletiň bagtyarlyk döwründe garaşly bakyby tarap Türkmenistan watanymyzyň her bir güni toýlara beslenýär. Ine şuň hem ýurdumyzda hasyl toý bayramçylygy giňden şatlyk şowhun bilen bellenip dur. Hormatly prezidentimiz biz aýhalara arman ýadaman zahmet çekmek üçin akly mümkinçilikleri döredip berýär. Hormatly prezidentimiz akly ugurlar bilen bir hatarda owa hojalyk budagyny da aýratyn ulus berýär. Ine şuň hem hormatly arkadaşymyz maňa özüniň şahsy paýy bilen syýlaglady. Hormatly arkadaşymy öz adymdan hem maşgalamyň adynyň köp sag bolsun aýdýan. Goý gaqyrman arkadaşymyň jan sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Il ýurt bäxtli döwlet ähmiýetli alyp barýan işleri hemişe rowaj alsyn. Men Balkan welaýatynyň Terdar trawynyň Gostaýhan birleşiginiň kärendäçisi Güýç Muratxan. Şuň meniň durmuşymda ýatdan çykmajak bir 11 bolup geçdi. Terdar trawynyň Gostaýhan birleşiginden meniň 4 hektar paxta yerim var, ýokary hili hasyl aldym. Hormatly arkadaşym meniň çeken zähmetimi syýlaglap şafer paýyny ýapdy. Şeýle çeken zähmetin men bu şuň küni höýürni görýärm. Hormatly prezidentimiz tüm türkmen halkymyzy asyl toýy bilen gutlaýarm. Hormatly prezidentimiziň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, alyp barýan işlerinden beýlägem rowajlyga betlensin. Günüň ikinji ýarymynda Türkmen Owa Hojalyk Uniwersitetinde hasyl toý münasip etli. Buğdaýyň, gowuçanyň we beýleki owa hojalyk ekinleriniň bereketli hasylyny ösdürip ýetişdiren owa hojalyk toplumynyň zähmetkeşlerini, mehanizatorlary, pudoň tejribeli işgärlerini tyýlaglamak hemde olara gymmatbaha sowatlary gowşurmak dabarasy boldy. Dabaran başynda Berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ýurdumyzyň ekrançylarynyň owa hojalyk ekinleriniň elkinji nowatda bolsa buğdaýyň, gowuçanyň bol hasylyny ösdürip ýetişdirýän bellendi. Owa zähmetkeşleri ýurdumyzyň ady howpsuzlygyny pogtalandyrmak, owa hojalyk önümleriniň eksportyny ýergiderli artdyrmak ugrunda tagallalaryny gaýgyrman zähmet çekýärler. Ma'lum bolýarly idi diýärmezde gahryman arkadaşymyzyň parasatly baştonlygynda hasyl toýunyň uly bayram hökmünde döwlet derejesinde bellenilmegi ören çuňur many mazmuny eýe. Çünki bu bayram halkymyzyň ihlas bilen zähmet çekip gazanan baýlyklaryna, sahawatly türkmen topragyndan öňdiren halal we bol hasylyna buýsançynyň aýdyň beýanlary hemde eni topragy ihlasynyň söýgüsiniň dawralanmasydyr. Hasyl toýy türkmen daýhanlarynyň çeken halal zähmetine döwlet derejesinde goýulýan belen sarpadan nişandyr. Milli bayramlarymyzyň iň gadimlarynyň biri bolan hasyl toýy özüniň gözbaşyna asyrlan jümüşünden, halkymyzyň ruhy matlaklarynyň we milli däp desurlaryndan hemde agzerliginden, zähmet söýerliginden, halallygynyň alyp gaýdýar diýip dabara gatnaşyjylar bellediler. Owa zähmetkeşleriniň tutan ýerli zähmetini ýetijesini bereketli türkmen topragyndan owa hojalyk ekinleriniň bol hasyly ösdürilip ýetişdirilýär hemde ýurdumyzda ady howpsuzlygy hasam pogtalandyrylýar. Gahryman arkadaşymyzyň parasatly baştonlygyny idi diýärmiziň ähli urlar boýunça ýokary ösüşleri gazanýan ajaýyp zamanasyna owa zähmetkeşleriniň tutan ýerli halal zähmetinden bol hasyl içilýän bereketli türkmen topragynyň şan şöhraty barhartya. Dabara gatnaşyjylar owa zähmetkeşleri barada edýän aladasy ekrançylyň netijeli işlemegine döredilen şertler üçin mähriban arkadaşymyza tüý sürekden hoşallyk bildirip, täze zähmet ýeňişleri bilen garaşdy beýtarap Türkmenistanyň gülläp ösmegine sarlamly goşun toşjokdyklaryna ananyrdylar. Ýurdumyzyň meşhur medeniýet we sanat üsatlarynyň çykyşlary dabara bayramçylyk öwüşgünni çaýdy. Bereketli türkmen topragyny, häzirki ýamyň beýik işlerini wasp edýän aýdymlar ýanglandy. Berkar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe idi diýärmiz dünýäniň çalt tepkinleri bilen ösýän döwletleriniň hataryna goşuldy. Ýurdumyzda gahryman arkadaşymyzyň taýsy tagalaty bilen beýleki pudoklary bilen bir hatarda owa hojalygyny ösdürmäge aýratyn ünserilýär. Çünki owa hojalygyny ösdürmek döwletimiziň ykdysady bünýadyny berkitmek bilen berik baglanşykly. Owa hojalyk pudogyny alynıp barylýan düýpli özgertmeler, oýlanşykly kabul edilýän çözgütler, gazanlýan ösünlikler bayramçylyk dabarasyna ýerine ýetirilen joşgunly aýdym sazly çykyşlaryň özünde.
Yurdumuzda arkada prezidentimizin taalaty bilen babadaýhanlarymyzyň ýokary öňürçilikli işlemekleri, toprakdan bol hasyl öňürip halal zähmeti bilen baýamaklar üçin ähli şertler döredilýär. Edermen oba zähmetkeşleri özleri barada döwletimiz tarapyndan ýygyderli edilýän aladany doýup, joşunly ýokary ruhilentlikli zähmet çekerler. Munyň şeýledigini dabara gatnaşyjylaň bu ýerde gurnalan ýürüteleşdirilen seriň misalynam anyk göz ýetirenini aýtmak bolar. Bu bayramçylyk tabarasy türkmen topragyna ýetişdirilen bol hasyla ähli halk boýsançynyň öz boluşly nişanyny ugruldy. Men Daşoğlu vilayatynyň Goda etrawynyň awadarlyk daýhan birleşiginiň kärençisi, Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň işçiň agdasy. Allah iphanma, ýeňlenmelinden hasyl bayram toýuna gatnaşyp oturýar. Hasyl bayram toýuny hormatly arkadaşymyň şahser paýyny almak maňa da nesip etdi. Bugün meniň begenjimiň çägi ýok. Şu şatlyk portotdan peýdalanyp hormatly arkadaşymyzy, ähli halkymyzy hasyl toý bayram bilen tüýsüreginiň gyzgyn gutlaýar. Hormatly arkadaşymyň jany sag bolsun. İl ýurt dahwetli alyp barýan işlerimden meýläm rawatçylyklara betlendim. Toýlaryňyz toýlar olsun, hormatly adamlar. Men Lewap vilayatynyň Saýed etrawynyň ýalkyn daýhan birleşiginiň kärendeçisi Maral Durdyýewa. Gahrman arkadaşymyz, siz meniň ujipsizce çeken zähmetim üçin maňa uly bahalar berip, maňa şahser paýyny ýapanyňyz üçin men size köp sag bolsun aýdýaryn. Şu tutulýan hasyl bayramçylygy bilen gahrman arkadaşymyzy, mähriban da babadaýhanlarymyzy çyn ýüregimden gutlaýaryn. Toýlar toýuluşsun, mähriban adamlar. Men Mara vilayatynyň wekil wazir etrawynyň Jumadyrdy Atajanow adyndaky daýhan birleşiginiň kärendeçisi Ataýew Muhammed Settar. Bugün ýurdumyzda hasyl toý ullun bellenýär. Hasyl toý münasibetli gahrman arkadaşymyzy, türkmen halkyny tüýsürekden gutlaýaryn. Ýurdumyzda zähmet çekmäge, bol hasyl almaga ähli mümkinçilikler döredilýär. Bugün meniň durmuşymda ýatdan çykmajak wakalaryň biri boldy. Meniň çeken zähmetime ulusar paýyp gahrman arkadaşymyz maňa şahser paýyny ýapdy. Täze üstünlikleri uruklandyrdy. Şahser paýy üçin gahrman arkadaşymyza çäksiz alkyş aýdýaryn. Gahrman arkadaşymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. İl ýurt bähwetli işler rawat bolsun, hasyl toýuňyz gutly bolsun, edermen babadaýhanlar. Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň hormatly prezidentimiň tagyllaty bilen Aşgabat Tejen böleginiň ulanmaga berilmegi ýurdumyzyň degişli ugurdaky özüşiniň aýdyň beýanydyr. Bu ýoluň galan böleginiň gurulşy şu günler dowam etdirilýär. Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň birinji tapgynyň ulanmaga berilmegi uly üstajyr geçirgiler döretmek hem ýurdumyzyň halk hujury toplumyny hususy ulgamyň orunyň artmagynyň şeride sewtu we ähli multimodal gatnawlar ulgamynyň goşuşmagynyň hasabyna watanymyzyň geoiqtisady kuwatyndan döwlet peýdalanmak babatda döwlet başçymyzyň öňde ýön hudyplarnyň üstünlikli durmuşy geçirýäniň nowatdaky subutnamasy. Uzunlygy 600 km barabar bolan Aşgabat Türkmenabad awtomobil ýolunyň işe girdilmegi ýurdumyzyň ýol ulgamynyň geçirjiligi logistik hyzmatlaryň hilini epesi ýokarlandyrmagy, halkary uly üstajyr düzümini hem döwletlere sewda ykdysadyny çykaryp giňetmäge mümkinçilik berer. Häzir günlerde bu ýoluň garan bölegine işlere mailname esasyna alınıp barlýar. Ýokary tezlikli awtomobil ýol Türkmenistanyň çägininden daşarýan ýükleň möçürlerini epesi artyrmak hem gatnawlary şartlandyrmaga mümkinçilik berer. Şunuň bilen baglanykda goňşy Özbegistanyň uly urgamyna gatnaşyklary ösürmekde uly mümkinçilikler açylýar. Ýurdumyzyň günnower sebäpini oňa merkez bilen baglanşdyrýan ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň Aşgabat Türkmenaşy awtobany sepleşmegi ýük awtorollaryna Türkmenbaşynyň halkara deňiz portuny hem şo ýerden deňiz ýol arkaly Kavkazda, Ýewropa, Russiýanyň günorta sebäpine Iranyň demir gadygyna, Fars hemde Omana aýlagyna çykmaga mümkinçilik döredir. Hormatly prezident we awtobanyň gurulşynyň tasamatyny durmuşa geçirmek boýunça tawşyryklar bermek bilen ýollar çekmek ulgamyny öňde barjy tejribeni hem innowasion tehnologiýalary ulanmagyny wajyp dona hemişe üns çekýär. Döwlet başçymyzyň tawşyryklary hususy gurulşy kampaniýalary, tasaman düzüjler hem inženerler üçin ýol gurulşy bolýar. Işleň ýokary hili hem ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň halkary ölçeklere laýyk gelmegini üpçün etmek olar üçin esasy talap bolup durýar.
Guruluşyň meýilnamasına raýkyta awtobany 6 hereket dolugyny baratdyra. Ýurdumyň şäherlerini erki döwürde hemme beýleki döwürlerde halklar birleşdiren beýik ýüpek ýol geçipdir. Häzirki döwürde şol taryhy ýoluny dikildirilýäniň aýdyň nyşany bolan 600 kilometrlik Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň galan bölegini işleri talaba laýyk derejede dowam etdirilýär. Tezlikli ýoluň ikinji taparyny Tejen Mara aralygyny 2022-nji ýylda, üçünji taparyny Mara Türkmenabad aralygyny bolsa 2023-nji ýylda tamamlamak gödüňde tutulýar. Bu awtomobil ýolu ýurdumyzdaky ulug tasamalarynyň iň ýerlerinden biridir. Şol tasamanyň durmuşa geçirmegi üstü awtomobil gatnawlarynyň Aziýa ýuwuşman sebäpine şenli uzuryp gidýän awtoýoluň köp şahaly ulugymyna çalt çykmagyna üpçüneder. Şeýlelikde ýakyn geljekde Türkmenistana täze ýokary tezlikli ulug ýoly peýda bolar. Olu sebäp ykdysadynyň ukunly üstüne höwüslenmek bilen haritlaň uzak aralyklara çalt kemem ardan daşanmagyna mümkinçilik berer. Daşkent şäherine sambo boýunça geçirilýän dünýä çempionatyna 79 kilogram agramda çykyş eden türgönimiz Nedir Allaverdiýew 3-nji orny egelep 1-nji medala münasip boldy. Ene bolsa ýurdumyzyň welaýetlerine we paýtatymyz Aşgabat şäherinde şu gün 13-nji noýabrda saat 20-den 14-nji noýabrda saat 20-çe boljak we barada Türkmenistanyň howa malumatulygynyň berýän habary bilen tanış boluň. Balkın vilayatyny ötkäpdirän bulutly howa bolup, Demirhazyň terden tele sekundda 8-13 metr etýän şemal öksür. Howa gejesine 4-9 gradus gündüzüne 13-18 gradus maýly bolar. Ahil vilayatyny ötkäpdirän bulutly howa bolup, Demirhazyň terden tele sekundda 7-12 metr etýän şemal öksür. Howa gejesine 0-5 gradus maýl, gündüzüne 12-17 gradus maýly bolar. Mara vilayatyny ötkäpdirän bulutly howa bolup, ömür bolmagy mümkin. Ony ortagyna terden tele sekundda 7-12 metr etýän şemal öksür. Howa gejesine 1 gradus sowukdan 4 gradus çene maýl, gündüzüne 11-16 gradus maýl bolar. Lewap vilayatyny ötkäpdirän bulutly howa bolup, bu vilayatyň gün orta etraplaryny atkem ýağşyar. Gün ortagyna terden tele sekundda 9-14 metr etýän şemal öksür. Howa gejesine 1 gradus sowukdan 4 gradus çene maýl, gündüzüne 10-15 gradus maýl bolar. Daşul vilayatyny ötkäpdirän bulutly howa bolup, Demirhazyň terden tele sekundda 9-14 metr etýän şemal öksür. Howa gejesine 0-5 gradus maýl, gündüzüne 5-10 gradus maýl bolar. Paýtatymyz Aşgabatda ötkäpdirän bulutly howa bolup, Demirhazyň terden tele sekundda 8-10 metr etýän şemal öksür. Howa gejesine 2-4 gradus gündüzüne 13-15 gradus maýly bolar. Ýurdumyz boýunça noýabr aýynyň 14-nä magnet hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz watandaşlar, göz pasyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň üýtgeýänligini nazar alyp, pasylyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada tozan bölejikleriniň kadadan 4 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biljek oňaýsyz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyz burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Mehriban ileşler, bulary berk berja isleňiz ýylyň islenik pasylyny öz saglygyňyzy gowrap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňlan watan habarlar gepleşimi jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli habatlarda ötüşleri beslenýär. Ähli ötüşlüň özününde bolsa halkyň bekbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.